Assalamu alaykum ähwan vatandaşlar. Yayılımda akıl yığıntısıratı televizyonumuzun yeni bir sany sizin bilen. Salam hormatly muallimler. Salam, nähwan talip ýaşlar, ediz vatandaşlar. Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlymy Hisense kompaniýasynyň Türkmenistandaky resmi dilerle birlikde taýýarlanýan akıl yığıntысы 2019 televizyonumuz talip ýaşlaryň arasynda saylama tapgyrlary bilen öz işini dowam edýär. Nähwan vatandaşlar, 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň 19-nyny gatnaşyk taraplaryň her birinden wekillerin gatnaşmaklaryny bize atyrşyk netijesinde bütün bir ýylyň dowamynda haýsy bir ýokary okuw mektebi, haýsy bir ýokary okuw mektebi bilen şu ýerde bäsleşekdir anyklandy. Ene bugunky gün bilşime ýaly öz dijesinden birek-birekle duşmak netijesinde çykan toporlar. Yani Türkmenistan Devlet Lukmançılık Üniversitesi, Türkmenistan Devlet Energetika Institutu şu yerde, şu meydançada öğrenara bäsleşirler. Nähwan vatandaşlar, ýaýlymda akıl yığıntısıratly televizyonumuz. Köpüň nähwan talip ýaşlar. Nähwan talip ýaşlar, hormatly muallimler, ýene bir ýola ähli jaňda bir ýalkymly salamlaýan ýa-da watandaşlar, nähwan doganlar. Ine bu ýyl 2019-njy ýyl üçin akıl yığıntısıratly televiziýa Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýaşlyk teleradio ýaýlymy tarapyndan şeýlede Hisense kompaniýasynyň Türkmenistandaky resmi diýerläriniň himaýetkarlygyny öz işine hem 3 hepde bäri dowam etýär. Nähwan watandaşlar, bugunky gün akıl yığıntısıratly 2019 televiziýanyň saýlama tapgyrlarynyň 3-nji sany. Elbette, häzirki portatda ýa-da majlisde ýaly bice çekilişiň netijesinde saýlama tapgyrlarynyň dowamyna duşmak netijesinden çykan 2 sany awraýly ýokary okuw mekdeplerinde, ýagny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversiteti, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutu özleriniň hormatly muallimleri bilen, nähwan talip ýaşlary bilen bu akıl yığıntısy televiziýanyň studiýasynda mehmançylykda. Nähwan vatandaşlar, gelin häzir ul hormatly bilen hormatly synçylarymyz bilen bäsleşmediň başynda tanyş bolalım. Ana ondan soňra toporlar bilen hem tanyş bolar. Galbertede Türkmenistan Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän bu sany üçin, bu duşu üçin taýinlanan sowarnama hem girişer. Hormatly mehmanlar, hormatly synçylar, hormatly muallimler, ýene bir ýola hoş gördük. Elbette bilşime ýaly nähwan doganlar akıl yığıntısy televiziýanyň düzgünlamasyna laýyklykda gatnaşyk her bir tarapdan şol bir tarapyň hormatly muallimleri, ýagny synçy hökmünde gatnaşýarlar we ýaşlyk teleradio ýaýlymy tarapyndan hem synçymyz, ýagny utuklaryň berilişine we wagtyň goýberişine saklanyşyna jogapkar synçymyz bar. Çünki ul hormatly halifa muallimlerimizden biri Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinden hormatly muallimimiz, ýagny ol ýokary okuw mekdebiniň jemgyýeti öwrenç ilimler kafedrasynyň muallimi Merjen Durduýewa muallim bar. Muallim hoş gördük. Şeýlede gatnaşyk taraplarymyzdan ýaşly ekeni muallimlerimizden biri. Çünki Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institututynyň ilkinji ýaşlar romasyna ait ona Gurban Durduýewa muallim sizde hoş gördük. Ikiňizden toparlamagyda üstünlük ýar bolmagyny arzu edýär. Endi mehman watandaşlar ýaşlyk teleradio ýaýlymy tarapyndan synçymyz, ýagny Özmurat Aýdowdy, Özmurat sizde hoş gördük. Nähwan talip ýaşlar, ulu şatlyk şowhun bilen, şowhunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjylarymyzy meýdançamda çağırýar. Olardan, ýagny ulu hormatly bilen Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň toporyň güdümi ulu hormatly bilen meýdançamda çağırýar. Ýagny Mekan Hojayev, Meret Çareyev, Gara Toytiyev, Edir Agayev, Şeyh Murat Memiyev, hem de toparbaşı Merdan Atayev var. Meydançamda çağırýar. Merdan toparňyza üstünlük ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Bu duşukda sizin garşyda toparňyz. Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň toparyny meýdançamyzda ul şatlyk şowhun bilen çağırýar. Toparyň düdümi Berdiýew Atamurat, Allaberdiýew Kemal, Orhan Murat, Homadow, Gurban Ýelli, Maşadow, Nurmurat Muhamov, hem de toparbaşı Yalkaperdi Ana Durduýew bar. Yalkaperdi sizin hem toparňyza üstünlük ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hoş gördük toparlar. Toparlar, Merdan
yalqap berdi. Ne toparymyz bilen siz häzir meydançada ikiniz de üstünlük arzu edýäs. Elbetde şu ýerde bir üstünlük arzularyny utlawlary hormatly tinç muallimlerimizden esde kalsa ýakyn bolardy. Hormatly muallimler, bäsleşmeniň başynda hormatly siz tarapy söz vermek diýär. Elbetde toparlara üstünlük arzu etseňiz mümkin bolsa hormatly Merjan muallim. Başlap berseňiz. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyny Türkmenistan has ýokary derejede ösdürilýär. Şeýle hem Türkmenistan rowaçlygyň watan diýip adlandyryldy. Döwletiň has rowaçlanyp ösmegi ýaly düşünjeleri bu öz içine alýar. Esasanam rowaçlyk iň gowy işlerde öňe gitmek, iň gowy işlerde ösmeklik diýmekligi aňlatýar. Hormatly prezidentimiz türkmen halkyny rowaçlyga çağırmak bilen türkmen halkyny ruhy belentligi çağırýar. Ruhy belent halkyň hemişe jany hem sagat bolýandyr. Hormatly prezidentimiz şunun ýaly işleri müňler çetin etýär. Ine şuny hem akyl bäsleşigi gidip durýar Gorak mekdepleriniň arasyna. Bu iki topara hem üstünlük arzu etýän. Pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiziň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzu etýän. Goý döwlet wäkilli ýurt ähmiýetli işleri rowaç alsyn. Köp sag bolmaýar zaman. Hardyňyz hatyr boldum, bizem toparymyzda da ýazmada sünük ýar bolmagy tüýsükden arzu edýär. Aýtanamam gerekde. Hormatly prezidentimiz şeýle her bir çykyşynda belläp geçýär. Biz watanymyzyň bagtly geljegini ötüp gelýän ýaş nesillerini baglanşdyrýar diýip şol maksat bilen hem bugun Türkmenistan döwletimizde edýdi ýaşlaryň bilim almagy, ilm giň dünýä garaşy, sagdyn medeni, sagdyn ruhly bolup ýetişmekler üçin uly mümkinçilikler döredilýär. Ha Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyny hem talip ýaşlaryň arasynda aýratyrym Gorak mekdepleriniň şu talip ýaşlaryň arasynda akyl geňişligi atly telebäsleşik geçirilýär. Bugun biz hem şu toparlamady bilen şu telebäsleşik gatnaşmana gelip şu pursatdan peýdalanyp talip ýaşlara ýaş zehinlerini açyp görkezmäge döredip bir mümkinçiligi üçin gahrman arkadamyzda köp sag bolsunmaý diýen şunky bäsleşik gatnaşan iki topara hem ulustynlyk arzu edýän. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag tutýan tümli işleri elmedama rowaçlyklary diňe rowan bolsun. Köp sag bolmaýarsyň. Hardyňyz hatyr bolsun. Hormatly muallimler, hormatly Aýtana muallim, Merjan muallim, arzularyňyz hatyr bolsun. Ýene bir ýola toparlaňyzda da özüňize üstünlük ýar bolmagy arzu edýäsiň. Alyp barýan bir asly halal, mukaddes käriňizde, muallimçilik käriňizde diňe üstünlükler size hem rawa bolmagy tüýsükden arzu edýär. Mehman talip ýaşlar, ýalqap berdi Merdan. Meydança ine şunun bilen meydançada siz şunun bilen bäsleşik başlaýar. Gönlüňizi şu mundan ýaly mikrofon siziň töwereňizde bolýar. Ýagny dügnama laýyklykda alparjy bilen toparyň içinde ilkinji nowatda söhbete girişýän topar başlar bolup durýar. Dowamly hereketler siz bilýäňiz. Ýagny wagt saklamak boýunça we netijede topar agdalarynyň içinde kimin jogap berýändigini ýylan etmek boýunça we topar agdatynyň jogap berýändigi boýunça täklijetini bilýäňiz. Siziň öňüňizde eliňizde ýa düzgünlama öňünden berilýär şertler boýunça taýinlanýar. Käbir şertler boýunça häzir şu ýerde durup geçelim. Ýagny bu bätaşyň 2019-njy ýyl üçin niýetlenen mewsüminde, ýagny 4-nji mewsüminde käbir özgertmeler boldy. Düzgünlama bilen siz tanışandyňyz. Çünki bu ýyl ilki bilen bu gedek siz her biriňiz her tarapdan diňe bir toparyňyz bilen gelýäňiz. Diýmek iki topar däl. Diňe her ýokary hökümetden her topary size ýen berdi we düzgünlamanyň üýtgän tarapy bu da saýlama tapyry boýunça bütünlüği saýlama tapyrlary jemlenýänçe diňe her duruşykda 10 sowal bolar we 10 sowal ählijet hem zekin sowallar bolar. Soňky tapyrlarda, indiki tapyrlarda geçdiňiz onu ýen garym soralar bolar. Çünki taqiq ilimlere, matematika, edebiýat, biologiýa, himiýa bulara degişli mektep programmasy bar. Umuman ýokary mekteplerine geçýän ular boýunça hem bolup biler. Häzir bolsa diňe zekin soralar. Düzgünlamanyň bölümleri bar. Çünki bir tarapdan hökmani suratda ýerine ýetirmeli bölüm. Çünki dörejilik topar tarapyndan düzgünlamanyň 3 bölümi, ýagny toparlara utuklaryň berilişi, göterimli ýa göterimsiz oýun utukly boýunça. Çünki berilýän sowallara taraplardan dogry jogap alınıp gelýän bolsa, onda düzgünlamanyň 3 bölümine laýyklykda indiki dogry jogap üçin diňe bir utuk berilýär. Eger häzirki berilen sowala iki tarapdan hem ýalňyz jogap alınsa, ýagny jogap bolmasa ýa-da, onda düzgünlamanyň 3 bölümine laýyklykda indiki dogry jogap üçin topar adatdakinden bir utuk artyk alar. Adatdaki bizde mysal üçin 1 diýmek, indiki dogry jogap üçin 2 utuk.
Eger adatda bizde 2 bolan bolsa, indika da ýalňyz jogap berilse, onda soňky jogap üçin 3 tıgalarsyňyz. Şeýle tertipde gider. Düzgünlemanyň esasy ünsün düşürmeler tarapyna hormatly dinç bolmaly hem-de toparlary ýagny ünsün düşürmeler tarapyna bar. Çünki düzgünlemanyň 5-9 bölümine aýdylşy ýaly. Jogap bermäge mümkinçilik alan toporuň topar wasty desine hayal etmän alyp barja toporunyň arasynda kimiň jogap berýändigini, ýagny topar agdatyny yglan etmeli. Jogap bermäge mümkinçilik alan topar agdat hayal etmän desine jogap bermeklige başlamaly. Bu ýerde bizim toparymyzdan plan, ya bizim kimçe plan, şeýdip o wagt uçjak bolmaklygyň özü ýa şertde gabat gelmeýär we düzgünlemanyň 5-9 bölümine laýyklykda jogap bermäge mümkinçilik alan topar agdaty jogap berýän makaly toparyň beýlik agdalary hem-de garşydaş topary tomoşaçy talepler ýaklyjamyz ümtümligi dol derejede berja etmeli we hiç kili ýagdaýda täsir etmeli däl. Düzgünlemanyň 5-10 bölümine aýdylşy ýaly. Eger haýsydyr bir topar düzgünlemanyň 5-9 bölüminiň haýsydyr bir şertini bozsa, onuň beren jogaby günnün onu näme dogry diýip hasap alýar we değişik hereketler dowam edilýär. Değişik hereket. Düzgünlemanyň bölümlerine aýdylşy ýaly, ýagny wagty saklamak boýunça jogap bermek boýunça. Çünki düzgünleme laýyklykda alparjynyň wagt gitdi şertli sözi sowal okul bolandan soňra. Soňra sowal okumaklygyň başlananlygy çünki şertli söz sowal sözi bilen hem-de ses rejissörüň goýarmagy tasyna duýduruş sesi bilen. Çünki akyl ulgamynyň işe giýilen alty, ýani duýduruş sesi bilen. We sowal okumaklyk bolar. Bu wagty ümtümligi berja etmeli we özara pikirlenişip dogry jogabyň üstüne şol wagty işläp başlarsyňyz. Sowal okumaklyk tamamlanandan soňra düzgünleme laýyklykda alparjynyň şertli sözi wagt gitdi şertli sözi aýdylar we ondan soňra akyl ulgamy işe giýirdiler. Akyl ulgamynyň işe giýirilmegi bilen wagt hasaplamasy başlanar. Akyl ulgamynyň işe giýirilende duýduruş sesi size eşitdirler. Şu ýerde ünsün düşürmesi zadyňyz bar. Wagt gitdi şertli söz bilen akyl ulgamynyň işe giýirilmesiniň arasy 3-5 sekunda çenli baryp biler. Diýmek, siz şertli sözden soňra da akyl ulgamy işe giýirilmegiň öňünçä, çünki duýduruş sesini eşitmezden ışık ýaksaňyz full start. Işık ýakýan çagdaňyz meýdançany boşadyr. Aýdaly 0-0 ýa-da 0-1 sekundda wagty saklap onu da dogry jogap berseňiz da utuklyp eder. Eger ýalňyş jogap bolsa, onu jogap beren agdaňyz meýdançany boşadyr. Bu şert 2 sekunddan ýokary değişil däller. 2-nji we 50-nji sekunda çen tapawdy ýok, wagty saklasaňyz biz diňe jogabyň dogry ýa näme dogrydygyny hasap alar we değişik hereketler dowam eder. Düşünýärmi? Toparlar. Ýakap berdi merdan. Esasy ünsün düşürmesi zatlaryňyz aşylar. Soňra jemlansyňyz diýip muýla diýär. Ýekece bir aýtjak var, taraplar. Üstünlük emlaňyz bolsun. Ýalkap berdi merdan. Hormatly muallimler. Başlaýarmy? Başlaýar. Ey watandaşlar, mehman doganlar, Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşyk terapia ýaýlymy Haýsens kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen birlikde taýýarlanýan akyl geňişligi adly telewäsleşmeden saýlama tapgyrynyň 3-nji sany häzir Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowarnamany açmak bilen bäsleşige häzir başlar. Gatnaşyjy taraplar Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty hasap 0-0 dogry jogap üçin beriljek utuk protokol şeýler bilen sowarnama girişýär. Taraplar ýene urýarlar. Ýalkap berdi merdan taýýarmysyňyz? Taýýar. Demek, seriýat sowal. Okuman kam düşündireýin. Sowalyň gowrumy gysga. Demek, aňyňyzda saklajak boluň we pikirlenip ýetişjek boluň. Sowallar dowamlykda da onu häzir bundan soň düşünýär. Häzir sowal. Seriýat. Taraplar. İň köp adamlaryň gürleýän ene dili hasaplanýan dil haýsy dil? Wagt gitdi.
Wagt saklas. Nereden? Soraga özüm jogap berýän. Nereden dinleýän? Hytaý dili. Näme esaslanýan? Sanyň köplügi bilen. Hı? Sanyň. Dünýä ýüzünde ila sanyň köplügi. Ila sanyň köplügi. Öňdelen hasarlydyr. Birinji orunda. Sebäpden. kabul. Merdan. Özüňiz jogap berdiňiz. İngiliz dili dünýä ýüzünde en köp gurlanýan dil däme? Gurlanýan dil. Gurlanýan dil. Sany boýunça Hytaý dili. Näme sany goýunça? Adam gurlanýan dil sany boýunça Hytaý dili. Ha, o ýerde ene dili söz bardy, dogrymy? Hindileriňki näme diýjek bolýan? Adyra. Ýene bir zat alyp bilýärsiň. Hytaý dili ýöne yüzlerce başga dile bölünýär dämeýsem Hytaý dili. Ýöne muňa garamazdan olaň bary ene dili hasaplanýar. Şonluk bilenem netije. Taraplar hasap açyk. Merdan gutlaýar. Taraplarning ilk sowal tapra girişmeýän käbir zatlary düşündirmek isleýän, çünki sowallar ýaňy başladan aýdyşymyz ýaly aňsat. Sowallar kyn däl we gysga sowallar bolup biler. Hem-de juda aňsat soralar bolup biler. Bu ýerde akyl ýeňişligi, telebäsleşigi, diňe bir zekinleriň bäsleşigi däl, eýsem bu tyýlygyň hem bäsleşigi diýjek bolýanym. Aşky ýakmak boýunça öňe beýdiýsem, howlup falsarda düşmeýän taraplar. Taýinmasaňyz, Merdan ýalkap berdi. Sowal. İň uly miwesi bolan ösümligi aýdyň. Wagt gitdi. Onu mutlu de. Iya. Almam ka. Başka da Alma ullu. meyve. Wagt 50 sekunda saklandy. Merdan ýene siziň bilen işleşýär. Sebäpde kim jogap berýär? Bizim toparmadan Şeyh Murat jogap Şeyh berýär. Murat dinleýän. Şeyh Murat jogabyňyz. Sorun cevabını ananas dip cevap. Ananas. Kutan jogabyň sor. Selam. Ava. Kabul. Ananas. Godan gelýär ananas. Ava. Doğru zat, görýän zat, doğru dämi? Görkedäýde näderek görümde bolup bilýär. Akyn. Olmuşlar da. Şeýle görümde bolup bilýärmi? Şey olay görmüşler var. Ya iňulsyny aýdaýma. Şu mikrofonumuza çabuk bilir mi Kadiya? Şoty görükde. Inni bir daha aýdaýyn. Edir şo görümde boljak bolany gaýna ondan ulahyryn. Kavun bakacak indi. Ötümlük ýöne. Ötýär. Meyve deydi ga. Masal. Miwesi bolan. Ötümlüğün miwesi. Ýagny bakça önümiň. Gara däme diýip bolýany düşünýär. Ava. Netije. Jogap ýalňyz. Galan wagtyňyz bolanjak mısınız? Başlaman kamen aýdaýyn, men ýanky sözlemden netije çykarjak bolmam. Men onu höwetlendirjek, men onuň pikirini aljak. Dowam edýär. Wagt saklar. Men toparymdan şoraga Gurban geldi jogap berýär. Gurban eli dinleýän. Gurban eli ananasa däl eken. Meniň pikirimçe şol iň uly miwe berýän önüm kakos mukady. Ýene mör, kakos näýeli? Ananasdan kiçi, Ananasdan kiçi, ýöne miwe. ýöne miwe. Ananas miwe dämeýdim. Kakos diýip. Edil olara beren mümkinçiligim ýa-da men kabul etmeýän siz soraňyzy ütkötseňiz men ütkötjek. Kakos dogrudur belki. Ýani maňa gyzykly, nädip şo netije gelin?
Intimli ber zaýdyat. Kakosyň ösürilen ananasyň ösüş tapawutlanýar, şonuň netijesi. Tapawutlanýar. Kakos diýip. Kawul. Kakos diýdiňiz. Bu ýerde biziň ara şeýle söhbetimiz boldy. Şu ýerde dol derejede düşünüp bolýardy. Ýagny şol ananas däldigine. Ýöne siz öz soraňyza özüňiz jogap berip oturýarsyňyz. Kakos ananasdan ýöne keçi. Bu aramazdan ýene şo soraňyza şo jogap berýäňiz. Men häzir netije çıkaramok. Häzir ütgedibem bilen da. Ýöne maňa gyzykly da. Megerem sizin öz pikirlenşi ýoluňyz bardyr. Megerem häzir maňa düşündirip, men näki jogapdan ýüze urup sizinki dogry diýdirmäge mümkinçiligiňiz bardyr. Kakosyň dogrudygyny suwd edip beriň maňa. Kakos şo pikire gel. Netije. Jogap ýalňyz. Bu da biziň ikinji sowalymyz. Elbetde düzgünlamanyň 3 bölümine laýyklykda taraplar görüşmedi ýaly näki dogry jogap üçin iki tut galarsyňyz. Häzirki jogap ýalňyş boldy. Taraplar indi häzir biz diýjäliýär. Isleýärňiz barmy? Lukmançylyk Üniversitetiniň 1-nji ýyl talebi Şatyk Tekaýew. Şatlyk. Men pikirimçe şu soragyň jogap kädi bolmaly. Ýene size şeýle sowallar, näme üçin kädi? Özüne al dokapdyny 600 kila bilen kädiň barlygyny. Bardygyny. On diýseňiz men özümem bir internet sahypalarynyň birini okudum. Şo derejede sowganyň barlygyny. Amerikaly raýatyň ösürüp geçtiren şeýle bir sowganyň bardygyny. Megerem okansyňyz, görensiňiz, bilýänsiňiz şeýle. Geňen aýdatlarda. Ýöne bu ýerde siziň bilen jedile oturup diýişimiz ýok. Men näki sowarnamada elbetde kädi. Bu ýanky diýany sowanymy ýa-da sowgan diýdim ýa-da 600 kilo welýän kädi diýdiňiz bul ýeke täk gabat diýilýän zat. Ýöne umuman alanda da iň uly miwesi bolan ösümlik ol kädi. Köpsawalım. Taraplar men siziň ikiňizden soçaga getirjek boldum. İkiňizden. Hatda size gönlün men şo joga eltip berdim. Gawun ul dälmeýsem diýip. Indi pikire daýmel şo taýda gawundan ul näme bolup biler? Kädi, palaw kädi diýdi, ýene diýdi biziň özümizde de bar akryn şolar. Iň ýakşy şo palaw kädiň öýdi, da hatda gawundan hem uzyn, uly bolup biler. Dogrymy? Alжyra man tolgan pikirlenmekligini berek. Bu bize ikinji sowal tapgyrdy taraplar. Häzir biz siziň bilen üçünji sowal tapgyryna girişek. Düzgünlamanyň 3 bölümine ikiňizden bilýäňiz. Indiki dogry jogap üçin iki tutuk beriljek. Ýagny häzir mysal üçin ýal kap berdi. Siz indiki dogry jogap bilen garşydasyňyz da ýen bir tutuk artyk öňe geçip bilersiňiz. Ýa-da siz garşydasyňyz häzirki jogap bilen 3-0 hasaba bilen dowam etdirip bilersiňiz. Merdan. Bu ikiňizde de diýsem oňoýly mümkinçilik diýip hasap edýän. Sowal. Indiki sowal tapgyryň dowamlygy bar. Öňe uzak kagaz garamlaryňyz bar. Eger isleseňiz belli alyp bilersiňiz. Men sowal okumaklyga girişýän taraplar. Ünseriýat bu ýerde käbir san wörkezler hem bar. Olar dogry bellemeňiz gerek. Soň dogry netije çykarmak üçin. Ünseriýat. Diametri 200 metr bolan tegelek çuň köl. İki tane agaç var. Biri suwun kenaryny ösüp oturan, beýlekisi köliň ortasyny, merkezindäki kiçirak adajykda ösýär. Yüzüp bilmeýän adam 200 metrden has uzunrak ýüpüň kömegi bilen adajyga düşmeli. Ol ony nädip başarmaly? Wagt gitdi. Nereden aytaýarsyn? Wagt saklaýat. Ýal kap berdi. Kim jogap berýär? Storaga Gurbanyeli jogap berýär. Gurbanyeli dinleýän. Gurbanyeli düşündirmeli bolýarsyňyz jogaby. Dinleýän. Meniň pikirimçe soragyň jogaby şeýlerek, ýagny ol 200 metrli diametrli köl bolsa, onuň ortasyna bir agaç, hemem iň bärki garatyna bir agaç bolsa, aralyk 100 metr bolar. Soňra eger şol adam şo taýyp ýüzüp bilmeýän ýagdaýynda geçmeli bolsa, 200 metrden gowrak ýüpüň kömegi bilen. 200 metrden gowrak ýüpüň kömegi bilen eger şol agaja şol ýüp ertip bilse, şol köliň daşynyň toğlanmagyň netijesinde şoňa ýetmek mümkinçiligi bar. Nädip toğlamaly?
şol ýüpü ýetenden soň daşyndan aýlanmaly. Daşyndan aýlanmaly. Kutarjağın şol. Owa. Kabul. Netice? Netice häzir ýok. Men sizi dinlemekçi, wagt bermeden. Yani aralyk näçe bolan tapawut ýok. Yani agaja mereka, ipe mereka ýüzik geçämeli. Kabul. Aýyny netice bolar. Ne bolar netice? Jogap. Dogry jogap bizde bar. Ýöne haýsy tarapda? Hasap häzir ýetgejek, ýöne nähili? 3 nolmy? Ya 2 barmy? Onu bilýän, siziň hem meňe onu isleýäňiz. Ýöne näden de bäsleşiň şertleri bar. Bäsleşiň öňünden goýulan dyzgynnamasy var. Men bilýän, merdan öýe toporuna dogry jogap diýip hasap edýär. Ýalkap berdi özüňkä dogry jogap diýip hasap edýär. Häzir hasap, dyzgynnamanyň 3 bölümine laýykly, indi dogry jogap üçin bir utuk berersiňiz. Hasap bolsa düýüp götür. 2 bir hasap bilen ýetdirýäňiz jogap, ýalkap berdi dogry. Kur'an elin jogabyny eşitdiňiz, men näki barda bolan jogaby men häzir okaýyn. Jogap bir başyny kenardaky agaja daňmaly. Beýleki çetini çekip saklap, köýüň daşyndan aýlanmaly-da. Onu hem şol agaja daňmaly. Şeýlelikde 2 agajyň arasynda 2 gat ýüp çekilerdi. Ada düşmek üçin mümkinçiligi dörer. Dogry, ilalaşýan Kur'an elin jogaby men näka çürket gabat gelmedi. Şonuň üçin merdan men size takyklamaga mümkinçilik berdim. Siz düýüp götür, manysy boýunça-da mazmuny boýunça da başga jogap berdiňiz. Ene şonuň bilen hem şeýle netije çykdy. Taraplar häzir hasap 2 bar we biz 4-nji sowal tapgyryna geçýär. Taýýar mısınız? Ýalkap berdi merdan. Sowal. Haçanna Ýewropalılar onu taýita getirenlerinde adalylar öň beýle görmän soňlar depesi diýişi doňuz diýip onu atlandyrypdyrlar. Häzir biz onu näle atlandyrýar? Wagt gitdi. Wagt taklady elbetde. 2-nji sekund. Merdan kim jogap berýär? Biziň toparymyzdan gara jogap berýär. Gara. Dinle. Sualyň jogaby kirk diýen. Kim? Kirk. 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 O kirk. Kirk. Ne jandar ol? Depesine zat bole. Depesinde? Burun şah bole. Depesinde mi ol? Yo burun. Burnuna ol ya. Şonuň üçin. O. Biz onu kirk diýip atlandyrýar. O. Şöyle mi? O. Ya da ýeke wapan diýip atlandyrýar. Bu siziň jogabyňyz. O. Jogap kabul. Merdan, düzgün bolýarmy? Düzgünnamanyň 5-9 bölümi. Üstesine de netije jogabynyň özü ýalňyş. Kim 5-9 bölüm? Galan wagtyňyz bolanjakmy? Dowam edýär. Ýanky bolan ýagdaý boýunça bir häzir aýratyn gurlaşyp ýene-de. Adamlar çoğdan Selamlar. Tuğradan tutmançadan. Cevap versek mi? Orada. Dur. Yotin özüm tap. Özüm ben. Wagt taklaýat 56-njy sekund. Sonra Nur Murat jogap berýär. Nur Murat dinleýän. Meniň pikirimçe şu Ýewropalylar şu ýeri kellesine gelen tuwal gyýyp barpdyrlar. Gorok üçin teweşdi. Olaram birinji ýerde görmänsoň, onu şeýle atlandyrmak bolmaklar mümkin.
Häzir kabul edemem. Goruk üçin gelýän tuwalgasy Ýewropalyň. Men enidem kabul edemem. Häzir hem mümkinçiligimiz bar. Jandar. Däl. Janar etdirlem. Menden soraýan. Jogap kabul. Inni kabul. Düşünükli da, doğru değil mi? Netice, cevap, yalnız. Taraplar, gelin sizin bilen bir fikir alşalyňlar. Kim cevap berýär? Türkmenistanyň Döwletlik Bançylyk Üniversitetiniň talygy Bagajana maksat. Maksat? Ol bu soragyň jogabyna siz Ýewropalarda kän bolan şu haýwan, sygyr ýa-da öküz şolary hoýar geltiren Şogulpiler diýär. Hökmän, surat eltiler. Şo eltilende Awstraliýanyň taçynlarynda da şo ýerek şo haýwanlar eltiler. Ne şeyler gelip kir alşaly, ýani kerp diýip jogap berdiler da. Ha. Ýani ýeke gapan diýdiler. Sowalla, ona siziň hem goýurandadyňyz. Sowala üns bereňiz ok. Jandar. Siziň goýuran ýalňyşlyk jandar. Unutduňyz. Siziň goýuran 2 sany ýalňyşyňyz. Depesini diýişli doňuz diýip atlandyrdylar. Diýmek ýeke gapan depesine däl ol. Diýmek düýpöter bu jogap aradan aýrylýardy. Men indi sowal tapgyrlara kömek edip oturýan şu. Şeýlämi? Elbette cevap doğru. Köp sağ ol. Häzir görüşme diýeli hem dörejek toparýa çözgüdüni çykardy. Bu iki tarapdan hem ýalňyz jogap alındy. Şonluk bilen hem düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda indiki dogry jogap üçin taraplar ýene-de 2 tugal alasyňyz. Diýmek, indiki sowal tapgyry häzir bizde ene bilişime diýeli akyl ýyňşylygy telewäsleşmeginiň bu 2019-njy ýyl üçin mewsumyny girden özgörtmämiz bar. Çünki illeşlerimizden video sowallary bir taraplara ýetirýär. Ine sizinkide de şeýle. Elbetde şeýle video sowal bu duşuň dowamyny 2 sapar bolar we haýsy welaýatyň sowalyny saýlamalydygyny biz häzir siziň bilen çözer. Bilýärmi? Ulu hormatly rejissörümizden video sowalyň sanyny ekrana bermeňizi haýyş edýän. Görüşme diýeli welaýatlar hem de paýtagymyz Aşgabat şäheri. Taraplar haýsymy saýlaýar? Balkan welaýatyny taýlaýar. Saýlaýar. Seriýat. Talan akyl giňişligi teleýärin bähleşigine gatnaşyjylar. Men Türkmenistanyň Mahmulat Nakyýaşlar guramasynyň Balkan welaýatynyň Undaq şäher geňeşiniň başlygy Gülşah Taganberdigi. Meniň size şeýlerek video sowalym bar. Hormatly bähleşige gatnaşyjylar, siziň öňüňizde duran gutuda dünýä berlip bolan önüm kahwa arap sözinden gelip çykan türkmen diline terjime edilende uqutmayan manyny anladýar. Şol gutynyň içinde näme önüm bar? Taraplar sowal etdiňiz. Öňüňizde gutudaky önüm näme? Wagt gitdi. Wagt saklaýar, ýalkap berdi. Siz jogap berersiňiz. Kemal jogap berýär. Kemal jogap berer, soň biz Merdan hem diňler. Onuň bilýäňiz diýdi sowalyň şertini. Kemal jogabyňyz. Meniň pikirimçe şu gutyň içinde kofye bolmaly. Kofye bolmaly. Sebäp? Ya uklatma teriste, ýagny gruplandyrjy merkezler bolgan işleňişdirji hataplanýan, ýagny Kofeň düzümine mi aýdyp beriljek diýem. Kofye- Megerem siziň bilim alýany gurgun sizi häzir ýalňyşdyrýan olaýmasyn? Yok, men jogam dogrudygyna güwa geçýär. Köp sağ olun. Biz Merdan häzir eger siz şu kofeýany gaýtalasaňyz, ýa olar birinji saklady. Biz onu eger olam dogry boldy, onu olar ütkülenip içinde. Sizde başga barmy? Dinleýän Merdan, kim jogap berýär? Ýani ötepardan özüm jogap berýän. Dinleýän Merdan. Ýani kofedan hem ukudan atýan bir miwa bar, olam alma şeýle. Gawat geldim bir eserler. Almany arapça terjimedemizde kahwa bolar, şeýlemi? bilermi? Bol biler. Ha, terjimesi barada pikirlerim ok. Ýöne alma ukladan ok. Ýani alma ukudan go atýar kofe boranmy şonu. Gelin gutuýuny açyp görelim. Alma bolup bilermi? Ewel Köp sağ olun. Seriýat. Taraplar. Bu bize video sowal. Biz değişik tertip bilen häzir dowam edýäs. Indiki video sowala çenli wagt bar. Elbetde ýaňy Balkan welaýatyndan ýerleşimiz hem de Türkmenistan mawtunlaryndaky ýaşly Romasyň hunarmenleriniň biri size sowal berdi. Elbetde bu ýagdaý üçin bizde Bäsesiň ýene bir himayetkary Parat Hukuk Karhanasyndan mehriban watandaşlar siziň ýollaýan video sowalyňyza
bäseşiň adından, döreji toparyň adından, himayetkarlaryň adından siziň salgyňyza öýüňize çenni niyetlenen bäseşikden sowgatlar. Köp sag bolun. Bäseşimiz bilen ýakyndan aratnaşyk gaklamaňyzy haýyş edýär. Mehman atandaşlar, indiki sowallara hem şeýle şertimiz bar. Diýmek, sizden geljek sowallara biz bütün bir ýylyň dowamynda uly höwes bilen garaşar. Taraplar. Taýynmasyňyz. Taylandda maymunlar üçün mektepleri var. Onda şol mekteplerde olara näme öğretýärler? Demek şu taýda Tayland barda size maglumat bolmaly, Taylandda has ýaýran zatlar barda maglumat bolmaly. Gara özüňiz pikirleriň wagt gitdi. Hazretmenen. Çek adatda az ya. Bakma. Son ne mekan? Görmedi. Görmedi sana. Wagt takýar. Bizden mekan jogap berýär. Mekan dinleýän. Benim pikirimçe soruň jogaby sirk hareketlerini öğrenýärim kendim. Sirk hareketlerini öğrenýär. Kutan çağına sol. Ben ýangy sözümiň soňuna ýön ýere aýtmadym. Tayland barada pikirlenmeňiz gerek we has şu ýerdäki köp zat barada pikirlenmek gerek. Demek, dogry maymun köp. Şu derejede köp, hatda olar üçin mektebim açylýar. Ýöne sirk köp bu kagatyda. Jogap kabul. Netice yalnız sirk hareketler däl. Ýal kaper galan wagtyňyz bolanjak mı soň? Dowam edýär. Soraga men toparyndan Orad Murat jogap berýär. Orad Murat dinleýän. Orad Murat geň alır sana. Mening pikirimçe, yani Tayland ýurduna bir näçe yani seýahatçylar gelýär we şol seýahatçylaryň ünsini çekmek maksat bilen şol maymunlaryň yani seýahatçyly meden taýdan ösürmek üçin duruşdaky Dogry. Size diýilýän ýaly o tarapdaky mümkinçilik. Biz bu ýerde diňe Tayland barada pikirlenmeli. Seýahatçylar Hytaýda da ken. Edil şoň ýaly maymun hem ken. şu duruluşdaky şu mysal üçin seýahatçylar gelene şu maymunlara duruluşdaky iýmitlendirmek mysal üçin banan edi. Hatta mektebim däl diýdim. Mektepleri diýdim. Demek bir näçe mektep bar da. Mening pikirimçe şo. Sizin pikirinizde bar ýa şol. Ýene de şo pikir. Kabul. Netice bäseşiň inniki dogry jogap üçin taraplar siz iki tuwalarsınız. Sebäp ýalňyş. Gelýänede Tomaş talipler siz bilen pikirlenşeliň de. Size ýene bir kömek etjek. Sebäp bu oýunyň gidişine täsir etmez. Men näke garaşýan adamyz bu toporlardan herki jogaplaryň arasynda, ýöne ýalňyş jogaplaryň arasynda eşdilipdi. Hatda haýy tarapdan eşdilen nämeýden sizden eşitdim men şo jogaby. Şondiňe baýlaşdyramak galýatda. Dinleýän. Bilmerde adamyz näme? Mysal üçin näçe fan ýalňyş jogap boldy? Olaryň haýsysy şuňa gawat gelip bilerdi. Bu da siziň bäsäçe öňsürýäňiz mi dälmi onu bir anyklamaga ýardam bererdi. Men Türkmenistan Döwletlik Maşyk Uniwersitetiniň 1-nji ýyl talaby Şöhra Rahmetnazarow. Jogap kakos bolmaly. Kakos bolmaly. Näil kakos? Ýygnamakmy? Ýygmakmy? Kakos ýygnamak. Sebäp? Sebäp şu Taylandda. Kakos amkan. Sebäp? Bağı hem beýik bolýar. Adama ken barmak aňsat däl. Maymun bolsa aňsat barardy. Mekteplerde diýmek, şoňa barmany, şoňa alyp gaýtmany ýa-da oklamany öwredýärlerdi.
Şey diyecek koyam. Ala sarçabam. Elbette doğru. Köp sağ ol. Sowal. Pidistal münwöründäki suratlarynyň sany boýunça haýsy haýwan adamdan soň ikinji orny eýeleýär? Wagt. Düşündükmi sowaly? Gitdi. Wagt saklaýas, merdan. Bizden toparmadan özüm jogap bermekçi. Dinleýän merdan. Siz häzir hasa düp öter ütgetmäge hem de toparmada uly mümkinçilik bermäge mümkinçiligiňiz bar. Jogaňyz. Mayman. Yani mayman şekil boýunça. Şekil boýunça. Ton jogaňyz sol. Kabul. Merdan. Öz jogaňyň dogrulygyny özüňiz bilen ýaňyň. Nanýan? Ýa kapyapyň näme kirýän nanýan? Ya yanlış bolmagy gowdur siz üçin. Ýani netijäni hökmany gıran etmeli. Netije. Jogap ýene-de ýalňyş. Diýmek, biz häzir bu duşy üçin düp göter özgörtmäni häzir giýirmer goýat. Ýani ýal kapyapdan soň Ya adam bayrağı İtalyan kabilan örnek suratlarım. Surat oyuncu. Hem adam. Pedestal minörüm. Sonunda ikinci yerde duruyor. Adam suratlarının sağlığı. Adam ikinci yerde duran. Kim? İkinci yerde yok. Boşlar hayvanlar ikinci yerde duran yani arkasında duran edik diyelim kaldı. Pedestal minörüm. O kadar sonra doğru anlamda itme. Wagt saklaýar. Bu siz üçin adat 58 sekund söýlem. Ýal kapyr. Kim jogap berer? Sonra toparmada Kemal jogap berýär. Kemal dinleýän. Kemal, inne lukmançylyga değişildi. Ha, jogaňyz. Mening pikirimçe şol it dolanmasa. It bolmasa? Megerem dogrudur. Sebäp ýani merdanyň jogaby çürtkedik ýalňyş bolandan kän bir pikirlenşmedip. Esaslandyryp ber. Şeýle pikire Kabul. geldi. Gel ilki bir zat çöldürüşelim. Pedestal näme? Yani pedestal bol mening pikirimçe şol oyunlarda, sport oyunlaryna ýeňiji bolanlara berilýän. Näme ýeňiji bolanlar bellemeli bolanlar şu münner aýdylýar. Demek itin ýeňiji bolan suraty adamynkydan soň ikinji ornda durýar. Köplük boýunça şeýlemi? Pikirimçe. Şoňa düşünmeldik. Megerem düşüneldiňiz. Netije bäsleşiň dörejlik topar ýene sanjy sekunddan beriljek otoň göwrümini köpeldir. Inniki dogry jogap üçin siz 3 tutgalarsynız. Taraplar. Bu jogabym ýalňyş. Ba mesle öldürýän. Dinleýän. Pedestal bilýär, düşünýär. Diýmek. Benim pikirimçe 60 diýen. Wagt aljak gel. Jogap. Çört gedip dogry. Köp sag bol. Köp sag bol. Bu akıllı ýeňişligi telewäsleşi 2019-njy ýyla geçenligi bäri ilkinji duş gelýän ýagdaý. Dogry jogap üçin 3 tutgalarsynız. Sizden ýöňdäki 2 duşyň hiç näme beýle ýagdaý bolmany. Aşka başlayan söyle. Hayır yani.
Salam akıllı gençliği adlı gepleşin katlaşıcıları. Ben Aşgabat şehrinin yaşayıcısı 12. orta mektebinin 5. sınıf okuçusu Nuri Üftidar. Ben size saval tayarladım. Ol giyce tanı, gündüz hemetanı, giyce gündüzün devamında harekette. Mırrın deme var da gidecek. Lidarın sorunu düştünüz mü? Vaqt gitti. Vaqt saklayas. Merdan bunun öňkü sowala ýalňyş jogap berenler üçin meydançany boşaltdy. Siz ýalňy video sowalla first start aldyňyz, dogrymy? Dogrymy? Köp sag bolun. Sonra atam rahat jogap beremeň toparymda. Sagat. 9-njy sowal tapgara taraplar. Sowal. Tebigatda haýsy metal platindan ýa-da urandan hem seyrek duş gelýär. Ýöne şeýle de bolsa, soňky wagtlary çenli, oňa her bir öýde duşmak bolýardy. Wagt gitdi. Wagt saklar. Kim jogap berer? Bizim toparmadan Şeyh Murat jogap berýär. Şeyh Murat dinleýän. Soraň jogap simap bolmaly. Simap bolmaly. Esaslandyryp berjekmi? Simap edil hazırki wagtda gıtsat, ýöne öýlerde termometrlarda. Kabul. Megerem aýdýan da dememde tanış bolsa gerek. Termometrlarda. Hiç kime de gelende atdal ol. Olarda simap bardy. Diýmek soňky wagta çenli simap her bir öýde taklanypdyr. Şeýle. Netije giyjem bolsa utuk dedimki. Dogry jogap. Sowal. Şeýle bir näzik zat bolýar, hatda onuň adyny agzamyzda hem eýýäm onu bozýar. Wagt gidýär. Ady erwedrak bolmaly. Näzik. Wagt saklar. Sonra Orad Murat jogap berýär. Orad Murat dinleýän. Beýle näme zat ol? Hatda adyny tutsaňam onu bozýan. Meň pikirimçe dodok mu kadry? Hı? Dodo. Netije elbette jogap ýalňyz. Ulanjakmysyňyz galan wagtyňyz dowam edýär. Anladım. Yo, derste de oğlum. Söz değil mi? Söz. Ne zaten söz. Bilemem mümkün ya. Deli ya adam. Bozuluyor. Nerede bozuluyor? Deli ya. 59 vakta sarattan bas. Deli ya onu. Bas. Wagt saklar. Kim jogap berer? Bizim toparmazdan Edi jogap berýär. Edi dinleýän. Gözüm kadyp bilýärmen. Adyny tutsaň, adyny tutsaň tutmasaň özüne örläp durýar da göz nämesi. Ýok. Gel şundan dowam edeli. Eger adyny tutsaň gözüň rahatlygy bozulýarmy? Näzikligi bozulýarmy? Gözüň rahatlygy bozulanak özüne oňaryp durýar da. Şoň üçin hem istenlik goýut. Kabul. Ha? Näme diýseň men pikirimçe seniň häzirki pikir ýöredişiňiz, uğraşyňyz başdan ýalňyş boldy. Jogabym ýalňyş. Netije ýalňyş. Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň 1-nji ýyl talyby Amanow Gurbanaly. Gurbanaly. Berjek jogabym ümtümlik kadýan. Ümtümlik. Bolup biler. Bolup bilermi?
Ümsüm durýar. Ümsüm bolýar. Ümsümlük ýam ýok. Doğru. Cevap doğru. Edir şuna köpü hem bir bätleşiň bu tany jemleýär. Görüşmeli hasap 7-2 we soňky sowaly hem hiç tarapdan jogap almadyk bu ýöne hiç sada täsir etmedi. Görüşmeli duşuň bu tanyň ýeňjiler diýdi. Meňe mesbat inniki tapgara gönden onu ýol alyňyz. Inniki tapgarda biz siziň bilen görüşýär. Bätleşiň jemleri ne bu duşuň jemi 7-2 hasap bilen görüşümüz ýaly Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň toporyny biz inniki tapgyrda garşylar. Türkmenistan Döwlet Energetika Institutunyň topory, toparadalar hormatly muallim. Size de gatnaşyňyzda köp tawatyn aýdýar, okuluňyzda işleňizde diň üstünlikleri ýar bolmaly, tüýsürekden arzu edýär. Ey watandaşlar, mehriban doganlar. Yine şu ajaýyp fırsatda Türkmenistan'ın bilim ministerligi ýa-da teleradio ýalyma kaýsy kompaniýanyň Türkmenistan'daky resmijilerle birlikde taýýarlanýan akylly ýeňişgaty telebätleşmelerini saýlama tapgyrlarynyň bu duşuny hem geçirip durýar. Gerbeýän gatgalar hem mukaddes ojaklaryna arasatman gatdyna aduda ademiniň üstüne ogadan durmuşda paragat ýaşamalar bolýar. Berkarar döwletimiň bagy ýarşuryny hormata kadamyň taýydyna elmedana bagystan faýly diýilden ter faýl bolup ýaşamagy da bolýar. Mehmanatana sosial ýaşaduwçylarynyň Türkmenistan bilim ministerligi ýa-da teleradio ýalyma kaýsy kompaniýanyň Türkmenistan'daky resmi diýlerle birlikde taýýarlanýan akylly ýeňişgaty telebätleşmelerini bu tanyny geçip durýar. Laýyk bir gepde bolsa, hoş bolun.